Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bugün maşyn bazarda geldik gelmeyecektim saçlarım üstün öýüň remontlary bilen wapşe eldegenok iş ýerime şoň üçin indi dostlar bugün näme etjäs bugün diňe siziň soralýan maşynlaryňyz Näme maşynlar? Sienna diýdi. Ondan näme Highlander diýdi. Ondan näme Baboçka, Lisiçka, Corolla, Avalon, Yes, RX şolary kän soraýaňyz. Şolary düşürip diňe şolaryň üstünde işleýäs bu. Diňe şo maşynlar, siziň soraýan maşynlaryňyz üstünde. Diňe şo başga lişni ýagny üýtgeşik maşyn görsem düşürerin. Bolmasadam diňe şo maşynlar. Dowam etýäs. Toyota Sienna ýyly 2004, motory 3 üçlük, bahasam 12 müň dollar. Radnoý kraska, degim ýagdaýy ýok. Keramika polirovka edilen. Hiç hili ýagdaýda degim ýagdaýy ýok. I salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Gapylardan başlada ene. Ene, patolok ýagdaýy. Sidenýalar görýäňiz. Torpeda. Ibäde probegi göreli 197986 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ýene. Bärler. Podnožkalar badyr. Aşak aşak podnožkalar badyr görýäňiz. Diska ýagdaýlary, tigir ýagdaýlary görýäňiz. Ýene arka ýagdaýlary. Üst ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Avtomatik açylýandyr görýäňiz. Ine. Gaty gowy. Setkalaram bar. Düşürýän, galdyrýan setkalaryny arkaýyn. Çotki ýagdaýda. Toyota Sienna ýyly 2004 motory 3 üçlük bahasam 12 müň dollar. Görýäňiz, siziň soraýan maşynlaryňyzdan Sienna. Ine 2004-iň Siennasy. Gaty kän soraýaňyz. Bugünki amajymyzam şol niýetimiz size siziň soraýan maşynlaryňyzy düşürmek. I obzor etmek. Ine soraýan maşynlaryňyzdan biri Toyota Sienna keramika polirovka edilen degim ýagdaýy ýok hiç hili. Motory 3 üçlük. Bahasam 12 müň dollar. Ine. Eýesiniň nomerlerini goýup geçjek, arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. I başga maşynlara dowam edeliň. Gaz 31 10 ýyly 1993 motory 2 dörtlük radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Hemme zat radnoý serediň. Dur. Duran maşyn. Gubadagyň maşyny. Gubadagdan gelen. I radnoý hemme zat. Iç ýagdaýynam görkezeýin dostlar serediň. Gapylary i patolok ýagdaýy. Sidenýalary görýäňiz ine. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. Probegi ine şu taýda görünýär. 08 540 diýýär. Probeg şu dogrumy dogry dämi indi bilemok. I probeg şu taýda ine görýäňiz. Hemme zady ýerinde, aşakda hemme zat. Ine knopka diýdi, başga zat diýdi, radio diýdi. Hemme zady ýerinde. Ine. Gaz 3110. Ine gapylaram, ruçkalaram hemme zady ýerinde. Radnoý hemme zady görýäňiz ine. Hemme zady sidenýalary dikilişi. Şo Sowet SSR-iň maşyny. 1993-iň maşyny. Aşagyna serediň. Linionim. Söz ýok. Gapylaryna serediň. Ine. Pepinitsa. Ýapyldy zordan. Ibärde ine. Aýnalaram açylýar, ýapylýar. Hemme zat işleýär. Ine. Radnoý hemme zat. Ruçkasy. Tigerleri ine radnoý hemme zady görýäňiz pokryşkadan. Duranmy, durmadykmy? Pokryşkadan belli uje. Iş taýda bir 31 onlar resordyr görýäňizmi resorly ine. E arka ýagdaýyny görkezeýin ine. Bagažy. Bagažyny görýäňiz ine. E bädenem bellidir hemme zat. Näme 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 diýip. Duran. Ine. Ine birkasy. Kuzow nomer diýdi, başga zat diýdi, hemme zat ýazylgy ine. E nomerine serediň, nomeri öňki nomerde du. Ine. Faralary, zatlary. Buferleri hemme zady radnoý görýäňiz. Bir aýnalardan hem ýazylgy ine hemme zady. I motoryna geçeliň şu taýda. Motor ýagdaýy görýäňiz ine motor ýagdaýy 2.4 motor. Hemme zady ýerinde. Birçe bu akkumulýator alnyp çalşylan diýäýmeseň galan zat rodnoý. Antifrizde dagdylny. Antifriz polny. Söz yok maşyna. 31 10. Geçen sapar bilýäňiz, e, geçen sapar o taýda e, gaz 24 çekipdim videosyny. Öňki mundan öňki videoda gaz 24 çekipdim. I bu sapar 31 10. Gaz 31 10 dogry geldi. Öň tarafy muň ýaly men 24 mikä diýdim, ýok. 31 10. Gaz 31 10. Öň tarafy sähel üýtgeýän eken oň 31 onuňky 24-iňkä seredende i bärleri bir meňzeş gitýän ekende köp zatlary. Şuň ýaly ine. Daşky görnüşini görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda. Kime gerek bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek. Jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. 31 10. Ford F150 ýyly 2020 motory 3,5-lyk Raptor motor korobkasy 10 skors dostlar. İyi içerinde degim yok. Super ýagdaýda. Serediň muň daýawlygyna. Zadnigine serediň muň zadnigine. Geçen geçen saparlarda men e, goýup geçipdim bu maşyny bilýäňiz. Şuň ýaly maşyny e, goýup geçipdim. Gaty daýaw maşynlaryň biri Ford F150 serediň ine. Ine şu taýda ine men boýuma serediň. Men boýum bilen deň. Gaty super. Muň tigirlerine serediň. Söz ýok, polny. Ine. Hemme zady ýerinde. Täzeje balonlar. Ýene bir par balony bar, letni balon. Ýene de bir par balony bar diýýär, polny pak. Hemme zady bar diýýär. Bir par berjek diýýär ýenem. Bahasy 25 müň dollardyr. Bahasy. Ine. Görýäňiz arka taraflaryny. Polny bärde tentlary bar ine. Tentlary. Hemme zady ýerinde görýäňiz ine açylýar, ýapylýar. Bärden hem şuň ýaly açylýar ine. Polny ýükläp gidibermeli. Hemme zat. Isleseň goýun ýükle, isleseň mal ýükle, isleseň başga zat ýükle, polny. Ine bärde şuň ýaly üstüne dem çykyp gidiberýäň arkaýyn. Muň böküşine serediň ine. Söz ýok ine. Üst tarafy. Ine. Arkaýyn münýäň, düşýäň. Lesensasy bar. E arka tarafynam görkezeýin şu taýda size. Ine. Arka tarafy kondisioner berip du. Ine. Görýäňiz patolog ýerleri, sidenýalar, aşaklary buz ýalyja içi. E içinde oturaýyn hemen birazçyk. Hı. Ibärinden görkezeýin. Ine. Gapylara serediň gapylar. Bäri neme koža eken. Bärler plastmas. Hawa. Ine. Torpeda ýagdaýlary ýokarlarda. Bärde ine pribor hemme zady bar ine. Ine. Kondisioner üfläp bu gaty gowy. Aşaklar sidenýelere serediň ine. Aslan oýnaşyny. Zadnewik. Gaty ulakanny. Kamaz'yň hyýaly ha. F150-dir, F150. Faralaryna serediň muň, öňüne serediň öňüne. Ine. Gaty gowy. Söz ýok. Iş taýda. Şu taýdanam probegini görkezeýin size. Probegi 101 müň 101 müň probegi bar dostlar. Ine. Görýäňiz bärde barlar hemme zat. Bardyr bärde ine kožadan. Gaty gowy super. Ine. Bärde win koduny goýaýyn. Win kody. Özüňiz görüp neme edip bilersiňiz. Bärde nemeden bardyr. Näme podnožka diýýärlermi, näme diýýärler şuňa. Şu zat işte ine. Ba o zadam. Ine. F150. Söz yok bu maşyna. Nu üýtgeşik maşynlardan düşürerin diýdim görsem. Ine üýtgeşik maşynlaryň biri Ford F150. Ine. 4 VD-dir. Gumuň maşyny entek. Eýesi bilen hem gürleşdim. Nesip bolsa, dogry gelse gumdanam neme edip göreris muny. Proba etýäs gumda. Dällere polny neme ederis muny gumda. Bäde nemelersi, nemesi bar bir. Bädenem neme? Elektrik mi nämesi bu? Bular näme men bilmedim ýöne ine. Şuň ýaly bir zatlar bar bärde özi. Bärde neme goýýan? Ee, näme şol ady? Pritsep, pritsebiň ýeri. Risora serediň. Risor ine. Söz yok bu maşyna. Dostlar, şu maşynyň eýesiniň nomerini goýup geçjek aşakda. Özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. F150 motory üç ýarymlyk korobkasy 10 skorstdyr. Bahasam 25 müň dollar. Ýyly 2020-dir. 4 balonam bar diýä. 4 balonam goşup berjek diýä. Zapaska täzeje balonlary bar diýä. Onam goşup berjek diýä. 25 müň dollar. Toyota Land Cruiser Prado ýyly 2012 motory 2.7-lik bahasam 24 müň dollar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Hiç hili ýagdaýda. I salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Gapylary görýäňiz. Alkantara bul. Alkantara meňzeýär özi şu taýy. I bäri neme? Patolog ýagdaýlary Alkantara diýilýänimi? Patolog ýagdaýlary görýäňiz ine. Isleýänler. Ine. Öňüniň torpedolary i probeg 191809 probegi bar dostlar ine torpedolary görýäňiz. I bärde win kody. Aşak ýagdaýlary. Bir arkadan hem görkezeyim. Aşaklar yine görýäňiz. E arkadan hem oturup bolýandyr. Ana. Tigirler. Ana. Tegeriň ýerleri bärde hemme zat ýerinde. Çot ýagdaýda. Ýa arkadan görkezeýin ine. Video neme bardyr. Adyna bilemok şoň nämedigini. Ine. Arka taraplary. Bu arkaýyn ýatýandyr ine. Görýäňiz. Ýatýar da karoç şu. Gördüňiz. Toyota Land Cruiser Prado. Gaty gowy sostoýaniýada. Ýyly 2012 motory 2.7-lik bahasam 24 müň dollar. Radnoý kraska hiç hili degim ýagdaýy ýok. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. I soralýan maşynlaryň biri. Siziň soraýan maşynlaryňyzdan biri dostlar. Ine. Aýdyşym ýaly soralýan maşynlarda diňe bir gün obzor. Uh, muň durşuna serediň. Söz ýok. Znagyň içinde kamera. Birinji gezek görýän şu wagt şunuň ýaly. Toyota Land Cruiser Prado ýyly 2020 motory 2.7-lik bahasam 43 müň dollar Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Hiç hili ýagdaýda. Bärde bratlar tanady. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Iç ýagdaýyna geçeliň. Gapylara serediň, gapylara. Patolok, lýuk bardyr, görýäňiz. Sideniýalar. Ýene. Ekranlar bar bärde, bärde probeg 54785 2020 Land Cruiser Pradosy. I bärde win koduny goýup geçeýin. Görýäňiz aşaklary. I arka tarafyny görkezeýin. Sidenýalar görýäňiz. Ýene. Gaty gowy sostoýanada. 2020 Land Cruiser Pradosy. Arka tarafy söz ýok. Gaty gowy. Ene. Be, söz ýok. Ýatybermeli. Original hemme zady söz ýok. Me. Iş taýda ýenem bir zat aýdyp geçeýin. Bu asly 90 litr benzin alýan etýän bagy 90 litr. Ýalňyşmasam munda 2 bak bolmaly. 180 litr alýan bolmaly bu. 180 litr şony aýdyp geçeýin. E, dalnaboýşikler, i çopanlar, guma gitýänler, o ýana bu ýana ýeri barlar. Arkaýyn muny bilýäňiz şuny. 180 litr benzin alýar bagy. Arkaýyn ony e, neme edip dolduryp arkaýyn e, gidip uzak ýola gidip bilýäňiz. Ýolda galaňzok, şony aýdyp geçjek bolýan. E, iki da, e, bag radnoýdyr. Radnoý bakly, iki bakly da radnoý. 180 litr alýar. Özem zawodskoý e, bakly. E, hiç hili peredelki edip e, goýulmadyk. Şony aýdaýyn diýdim. Ine şuň ýaly Toyota Prado. Siziň e, soraýan maşynlaryňyzdan biri. Öň tarapyna serediň muň öň tarapyna. Görýäňiz ine. Hyundai Genesis ýyly 2013 motory 3 üçlük bahasam 13 müň dollar radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Birçe aýtmaly zadym şu taýda şul krela bilen gapy boýalan şu taýdanam bilinýändir görýäňiz. Başga hiç hili problemasy ýok. Bul degim däldir. Çyzylan e, gelin alyjydam nämede çyzylan şoň üçin boýalan bul. I başga degimi ýok hiç hili. Znaga serediň. I salona geçeliň. Gapylary görýäňiz ine. Patolog ýagdaýy. Lýuk badyr. Garaja Alcantara görýäňiz. I sidenýalar. Ine. Ine. Probegi 266 müň probegi bar dostlar. I şu taýda win koduny hem goýup geçeýin. Ştoby özüňizem görüň. Start stop aýnalary. Start stop iki gat aýnalary bar. Full emme zady. Setka zawodskoý. Setkadam zawodskoý görýäňiz e, düşýä. Ýygnanýa. Hemme zat ba. Näme e, gözleseň şu maşynda ba. Genesis. Genesis görýäňiz ine. Zawodskoý basroçka. Ine. Gaty söz ýok aý maşyna. Hemme zady ba. Näle açylýar? Ha, ine. Be, söz ýok. E patolog gaty gowy da. Alcantara. Iş taýda torpedosyny görkezeýin. Ine. Görýäňiz aşak ýagdaýlary ine. Teger. Arka tarafyny görkezeýin. Ine. Hyundai Genesis. Üç üçlük görýäňiz. Söz ýok. Gaty gowy ýagdaýda dur şu wagt. Ine. Daşy görnüşi gaty gowy. Aýdyşym ýaly, şol krela bilen gapy boýalan. Başga hiç hili kemçilik ýokdur maşynda sürübermeli polny. Söz ýok maşyna. E, bu da üýtgeşik maşynlaryň biri. Siziň e, aýdan maşynlaryňyz däl-de üýtgeşik maşynlaryň biri. Hyundai Genesis. Şuň ýaly nomerlerini goýup geçsek aşakda jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Camry ýyly 2010 motory 3,5-lyk bahadam 12 000 dollar. Radnoý kraskamy? Ak kraskasy radnoý. Degim ýagdaýy? Hiç hili ýok. Hiç hili ýok ha degim ýagdaýy. Degim ýagdaýam ýok. I salon ýagdaýyna geçeliň. Öküz kelle dostlar, 2010-yň öküz kellesi. I gapylaryň ýagdaýy görýäňiz. I patolok ýagdaýyny. Sidenýalar görýäňiz. Buz ýaljak söz ýok. I probegi şu taýda 216769 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ýene sidenýalary. I win koduny hem görkezip geçeýin. Şu taýda 2010 win kod geregem dälde lýuk bar. Ene. Gaty gowy ýagdaýda. Alkantara ýokaryna serediň gowy söz ýok. I bärde neme üfleýän eken setkasy bar. Ýygnanýan zat etýän setka. Ine. I arka ýagdaýyny görkezeýin. XLE-dir. Camry öküz kelle. Ine. Lýuk ba. Lýugyny görýäňiz. I gapdaldan hem görkezip geçeýin ýeneden bir gezek. Aşak ýagdaýlaryny ine. Torpedo ýagdaýlary. Sidenýalar. Ýene de. Ine. Degim ýagdaýy ýok hiç hili. Toyota Camry öküz kelle. Ýyly 2010 e, motory 3,5-lyk bahasam 12 müň dollar. Dowam etýäs. Bu da siziň soran maşynlaryňyzdan Kän soraýaňyz Toyota Camry öküz kelle düşüräý düşüräý diýip soraýaňyz. Siziň soraýan maşynlaryňyzdan budam. Toyota Camry ýyly 2018 motory 2,5-lyk bahadam 15500 dollar radnoý kraska üýtgedilen zat krela bilen bamper e, çalşylan galan zady radnoý degim ýok hiç hili ýagdaýda görýäňiz i Salon ýagdaýyny görkezeýin. I bärde görýäňiz ine. Radnoýdyr nemeleri, i bärde nomerleri ine. Arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz eýesinden. Nomeri şu taýdadyr. I dalşi salona geçeliň. Salon ýagdaýy gapylardan başlady ine patolok ýagdaýy. Lýuk bar görýäňiz. Sideniýe ýagdaýlary ine. I öňünde torpeda ekran bardyr. Probeg 61586 probegi bar. Aşaklar ine. Arassalygyny görýäňiz ine. E win kody. Win kodyny görýäňiz. E dalşy dowam edeli. Ene. Arka ýagdaýyndan görkezeýin. Ene. Gaty gowy ýagdaýda aşaklaram buz aljak. Ene. Gapdallary söz ýok. Arka ýagdaýdan Camry LE. Ene. Toyota Camry. Ýyly 2018, motory 2 ýarymlyk. Hasam 15500 dollar. Dostlar, siziň aýdan maşynlaryňyzdan, siziň soran maşynlaryňyzdan biri Toyota Camry 2018. Görýäňiz, nomerlerini aşakda goýup geçjek. Kime gerek bolsa, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Toyota Dut Camry ýyly 2002, 2002-den 2005-e öwrülen farlary Motory üçlük bahasam 9500 dollar i asužid edilen degim ýagdaýy wapşe ýok. I salon ýagdaýyna geçeliň. I dostlar şu taýda aýdyp geçeýin budam siziň soran siziň aýdan maşynlaryňyzdan Dut Camrydyr. I dowam edeliň. Gapylary patolok lýuk bardyr görýäňiz. Isi diýen ýagdaýlary ene. Tarpede ýagdaýlary. Probek näçe berdi? Göreliň şonam. Probek 243 100 Probegi bar dostlar. Yzynda setkasy bar. Ýygnanýar. Dakylýar şoň ýaly. Görýäňiz. E arka taraplaryny gap görýäňiz aşaklary ýene. Arka tarafyny görýäňiz ýene. Fişes. Toyota Camry. Dut Camry. Hiç hili ýagdaýda degim ýagdaýy ýok. Görýäňiz. Siziň aýdan maşynlaryňyzdan Toyota Dut Camry ýyly 2002-den 2005-e öwrülen farlary, motory üçlük, bahasam 9500 dollar. Oňuşyk bar diýýär, nomerlerini aşakda goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry Duty. Toyota RAV4 ýyly 2009, motory 2 ýarymlyk, Bahadam 9000 dollar. Degim ýagdaýy. Degim ýagdaýy ýok. Asujit edilenmi? Asujit edilmedik diýä. Radnoy kraska bolýar onda. Ana şoň ýaly siziň soran maşynlaryňyzdan RAV4 dostlar görýäňiz. Kän soraýaňyz RAV4 düşür, düşür soraýaňyz. 4 WD, 2 WD aýdyp geç diýýäňiz. 2 WD-dir bu dostlar. Bu 4 WD däldir. Bir salon ýagdaýyna geçeliň. Bahasy 9000 dollar aýdyp geçendirin dostlar. Gapy ýagdaýlary, i patolog ýagdaýlaryny görýäňiz. Sidenýalar giydirilen neme setka. I bärde torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. Probegi 145109 probegi bar. I arka ýagdaýyndan görkezen arka arka tarapyndan. Ene. Aşak ýagdaýlary görýäňiz ine. Görýäňiz i arka tarapy ine. RAV4 görýäňiz. Toyota RAV4. Arka tarapy. Söz ýok, söz ýok. Şu maşynlardan meni kumada gidibermeli. Ýöne 2 WD-de bu. Diňe daýaw maşynlardan münüp gidibermeli. Daýawlaryndan münseň gowy bolýar-da. 4 WD-sinden. Toyota RAV4 ýyly 2009 motory 2,5-lyk bahadam 9000 dollar. RAV4 siziň soran maşynlaryňyzdan aşakda nomerlerini goýup geçjek. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam etjäs. Toyota Camry Babyçka dostlar ýyly 2001 motory Ýesiň motory goýulan üç üçlük motor bahadam 12 mün dollar dostlar. Ýesiň motory goýulan üç üçlük motor görýäňiz babyçka. Iş taýda degim ýagdaýy ýok asujit edilen görýäňiz bärdenem ýazga serediň Toyota United Cars diýýär Camry. Asujit edilen degim ýagdaýy ýok diýýär. I şu taýda salona geçeliň. 2001-iň Toyota Camry babyçkasy dostlar ine. Patolog ýagdaýy, lýuk bar görýäňiz ine. Sidenýalar. Ekran. Probegi 281 281 154 probegi bar. Aşak ýagdaýlary ine. Görýäňiz. Söz yok. Arkada yine Toyota Camry babuçka. Dostlar, siziň soran maşynlaryňyzdan bu, siziň soran maşynlaryňyzdan Toyota Camry babuçka siziň soran maşynlaryňyzdan biri. Gaty kän soraýaňyz şu babuçkany, lisiçkany, Dutki Camryny, Avalony, şu maşynlary kän soraýaňyz. I siziň soraýan maşynlaryňyzdan. I şu taýdan indi motorynam görkezip geçeýin. Motory görýäňiz Lexus'yň motory goýulan, üç üçlük motor goýulan görýäňiz Lexus ES-iň motory. Be, birinji gezek görşüm men. Bul e, babuçka muň ýaly ES-iň motoryny goýanyny birinji gezek görýän şu wagt. Söz ýok. Üç üçlük motor. Gaty gowy ýöreýändir bu. Ussa olanlar, ussa olanlar ýazyň, nähili bolupdyr? Kim goýdy muny bilemok-da, ýöne gaty gowy goýupdyrlar. Ýazyp geçiň, ýa hemmesi bir bolýarmy, bir bolanokmy, ony bilemok, ýöne ussa olanlar ýazyp geçiň, bilýän adamlar. Nädip goýupdyrlar, gowumy? Goýan ussa gowy goýup bilipdirmi muny? Dokumentde hemme zat normal, hiç hili problema ýokdur. Şonam aýdyp geçeýin. Ine. Toyota Camry babyçka nomerlerini goýup geçjek, eýesi bilen ylalaşyp, jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Siziň soran maşynlaryňyzdan. Jack S6 dostlar. Ýyly 2024, motory bir ýarym turbo motor. Bahasam 17 müň dollar dostlar. Haýran galaýmaly. Üýtgeşik maşynlaryň biri 17 müň dollar bahasy. Ýöne bahasy 20 müň dollara degýär bu maşynyň bahasy. Bazar bahasy 20 müň dollar şu wagt. E, kän adamlarda 20 müň dollar diýip durdy. Şu wagt 17 müň dollar diýýär muň bahasyny. Jack S6 dostlar. Reňk degim wapşe ýok. Hiç hili ýagdaýda geçmedik reňki. Hemme zady ýerinde. Awa. I salon ýagdaýy, gapylary görýäňiz. Ine, patolog ýagdaýy, polny panorama. I sidenýalar görýäňiz paket. I bärde hemme zady bardyr ine öňünde. Ha 4207 probegi bar dostlar. Bärde pribory görýäňiz, polny uzyn ekran. Ine hemme zady e, knopkada zatda görýäňiz. I şu ýokary açyp bilýärsiň panoramany polny. Polny panorama. Ine görýäňiz. Polny panorama do konca açylýandyr polny. Söz ýok ine. Ha. E şu zat nahaladym ýöne polny panorama. Gaty gowy ýagdaýda. Ine açylýan eken. Söz ýok. Jack S6 2024 ýyly. Söz ýok. Sidenýalar polny e, sportiwny sidenýalar. I bagaj indi. E, arka ýagdaýyny görkezip geçeýin, ondan bagajynyň üýtgeşikligini görkezjek. Serediň ine. Torpedany görýäňiz näli witde. Şu ýokarynda keýpim gitdi ýene. Söz ýok eken. Aşaklar. I diskany görýäňiz bärde ine. Zawodskoý diýýär bakryşkasam şu özünde gelen bakryşkalar. I bärde arka ýagdaýyny görýäňiz. Arkasam şuň ýaly etseň açylýarmy? Ýa Dursa açylýar. Ha, pul näçe? Pul Ha, Şunda açylady. Gulply ýagdaýda açylýar, dogrumy? Aýakda açylady, takdyň ýa bilen sen açylady. Ha, onda sen açylady, dogrumy? Ha, düşündim. Ýöne knopşny. Hawa, aýakda da açylýar, dogrumy? Düşündim. Ha, şuň ýaly ine arka ýagdaýlaram. Ine. O taýda aşakda zapaska sambaýna täzeje hemme zat görýäňiz 2024-iň maşyny. Knopka basýaň, knopka ýapylýar. Entek ýagam çalşanok ha. 4000 kilometr öz ýagynda dur. Ha, söz ýok maşyna. Jack S6 dostlar şu taýda ine. S6-ny görýäňiz ine Jack. Jack S6. Söz ýok maşyna. I üýtgeşik e, üýtgeşik maşynlaryň biri dostlar. Jack S6 nomerlerini aşakda goýup geçjek eýesiniň nomerini. Ýa gyssagly ýagdaýda satlyk maşyn. 20 müň dollarlyk maşyn şu bazar bahasy 20 müň dollar. 17 müň dollara berjek diýýär. Gyzyklanýan adamlar şu aşakdaky ýene-de oňuşyk bar. Ýene-de oňuşyk bar diýýär dostlar. 17 müň diýenden hem aşaga ýene-de oňuşyk bar diýýär. Kime gerek bolsa aşakdaky nomerlere jaň edip ylalaşyp alyp bilýäňiz serediň ine. Jack S6-ny arkaýyn jaňlaşyberiň dostlar. 17 müňden hem ylalaşyp berýän diýýär. 2024-iň maşyny. E, ina bu dostumuz ine. Adın kim? Kerwan. Kerwan mi? Malades. Malades. Ine, müzik. Ana şoň ýaly dostlar, janyňyz sag bolsun, biz dowam etýäs. Maşyn bazar sowuldy. Maşyn bazarda azajyk maşyn galdy dostlar. E, videomuz şu taýa çenli dostlar. Öýe gidelim di, öýdäki işlerimizi edeli. Näme diýýär, like basmany, kommentariý ýazmany, kanalymyza abuna, podpisasiýa etmäni ýatdan çykarmaň, bize uly, uly uly poddeşka eden bolýaňyz. Näme diýýär? Ana şo zatlary etseňiz bize gowy poddeşka eden bolýaňyz. Janyňyz sag bolsun. Indiki wideolarda görüşýänçäk dostlar, biziň bilen galyň. Daway dostlar. Daşoguz köpugurly söwda bazary. Ine. Baýdagymyz parlaýar.